Salam sana boldum. Hormatly müşterileri, gelirler, gyýdylar. Bugün men size duguty, boyun, braslet, boltlar görkezýän gyýdylar nabor çykýan günlük özüňize dakynmanada ýa-da geline geçirmänede gaty gowy görnüklice ýüzüňizi tanymajak zatlar gyýdylar. Olaýdanam görkez bahalaryny aýdyp geçýän gyýdylar. Bahalaryny aýdyp dukamlaýyk goý propos edip gollamanam ýatdan çykarmalýan gyýdylar. Bahalaryny aýdýan gyýdylar. Gram gerek bolsa, uzynlygy gerek bolsa arkaýyn liçgama ýazyp bilersiňiz. Hemme zat aýdyp geçip bilemok, ýadyma da düşenok. Dogrusu bahalaryny liste ýazyp goýup şeýdip aýdyp berýänlerin kyn görmäň, gerek bolsa hemme zatyny aýdyp berýänlerin gyýdylar. Braslet 6900 manat. Günüjek dakynmana gaty gowuja näşinje boýnam çykýanlar, şonuň boýny 16600 manata çykýar. Geline geçirýäňizde de gaty gowuja zat ýeňilje gramdan bahaňyza göräçe geçirip bolýanlar gyýdylar. 16600 manat, 6900 manat edil. Şunuň ýogynrak görnüşi bar, hemem boýy uzynrak görnüşleri şurda. Boýnunyň brasletiniň razmeri uzynrakdyr. Göredim. Manyň brasleti 13100 manata çykýar, boýnam 32200 manata çykýar. Geline geçirmäne 30lyk ýany görünýän uzynça hem görnüklice durýarlar. Bir şu nemeden brasleti çykanok, bir özü bar, nemeden 15000 manata çykýar. Aşagydan kulonjyk taksaňam gaty gowuja turýanlar günüjek dakynmana. Berde hadawa berýän boldumuz, pişme boldumuz, hemme kişiň söýýän modeli. Bu görnüşimiz 25600 manata çykýar. Pişmämiziň bölümi 4 görnüş brasleti bar. Uzynly, kelteli, ýogynly, iňçeli her hilje nemede bar. Aýsy bir gerek bolsa özüňize sarlap alyp bilýäňiz gyýdylar. Birinji brasletimiz 12300 manat, ikincimiz 16700 manat, üçüncimiz 10700 manat. Munemizem iňçeden gelen uzynça hem gramam gowuja moşunça gelýändir. Munemiz 11200 manat gyýdylar. Aýsy bir gerek bolsa arkaýyn habarlaşy bilersiňiz, gelip görben bilýänsiňiz, şäherçi welaýat dastavkalarymyzam bardyr. Arkaýyn habarlaşaýyn, başga soraglaryňyz bolsaýam liçgama ýazyň, isleseňiz kommentariýa ýazyň, isleseňiz jaň ediň 7/24 jogap berýänler gyýdylar. Alan haritlaryňyzam şular ýazyjak, logamy ýazykly gowuja gutuçyklara salyp pakowkalap berýänler gyýdylar. Başga da gerek zatlaryňyz bolsa arkaýyn habarlaşaýyn, obzor edip görkezip bererim gyýdylar. Sizden laýyk goý propos edip gollamak, menden bäht görkezmek gyýdylar. Sag bolun.